Yurdumuzda Türkmenistan Kardeşler Arkalaşıkların Milli Merkezinin hemem Halkara Zähmet Guramasynyň zähmetkeşliň işleri boýunça edaratının bilelikde guramagynda Merkez Aziya ýurtlarynyň Kardeşler Arkalaşyklarynyň ýolbaşçylarynyň duşugy geçirildi. Ýurdumyzyň hemişelik betaraplygynyň şanyny 30 ýyllygy şeýlede Türkmenistanyň Kardeşler Arkalaşyklarynyň Milli Merkeziniň döredilmeginiň 30 ýyllygy münasibetli geçirilen şäherä gatnaşmak üçin Sevit ýurtlarynyň Kardeşler Arkalaşyklarynyň ýolbaşçylarynyň başlyklygyna wekiliýetleri paýtatymyza geldiler. Merkezi Aziya ýurtlarynyň Kardeşler Arkalaşyklarynyň ýolbaşçylarynyň duşugyny gatnaşylar bu ýerde gurulan sergiýinli synladiler. Onu türkmen halkynyň durmuşyna, medeniýetine sunugyny degişli gymmatlyklara möhüm orun berilipdir. Watanymyzyň durnukly ösüşiniň, halkymyzyň awadançylygynyň behidine halkara hyzmatdaşlygyny geňeltmek türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistan halk maslahatynyň başlygy Gahrman Arkadagymyzyň başmaşlan we häzirki wagtda hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedowyň baş tutanlygyny üstünlikli durmuşa geçirilýän döwlet siýasatynyň iler tutulýan ugurlarynyň biridir. Şunda awraýly halkara guramalar, elkinji nowatda Birleşen Milletler Guramasynyň ýürütüleşdirilen edaralary, şol sana halkara zähmet guramasy bilen hyzmatdaşlyga möhüm ähmiýet berilýär. Türkmenistan hökümeti bilen halkara zähmet guramasynyň arasynda hyzmatdaşlyk etmek boýunça çärelen 2024-2025 ýyllar üçin ýol kartasynyň kabul edilmegi bilen bu ugurdaky gatnaşyklar hasam işçi häsiýete eýe boldy. Ýurdumyzyň durmuş zähmet gatnaşyklaryna gözegçilik edýän dödümleriniň arasynda hyzmatdaşlyk hasam ösdürmek çäklerini şu ýyl elkinji gezek halkara zähmet guramasynyň zähmetkeşliň işleri boýunça edarasynyň we Türkmenistanyň Kardeşler Arkalaşyklarynyň milli merkeziniň arasynda bilelikdäki çäreliň belnamasyna gol çekildi. Bu resminamada gözeňde tutulan çäreliň çäklerini geçirilen şu gezekki duşugym Türkmenistanyň Kardeşler Arkalaşyklarynyň milli merkeziniň Sevit ýurtlarynyň ugurdaş dödümleri bilen özara gatnaşyklary ösdürmeginde zähmet gatnaşyklary şertlerine işgärlen hukuklaryny gorumak boýunça Kardeşler Arkalaşyklarynyň arasynda özara tejribe bilen alşylmagynda möhüm ähmiýete eýe boldy. Munyň özi halkara parakaçylyk we anaşmak ýyly şygary bilen geçýän şu ýylda Türkmenistanyň gyzyklanma bildirýän taraplar bilen dörli ugurlarda özara gatnaşyklary ösdürmäge çalışýanlygynyň nowatdaky beýan öwrüli. Duşa gatnaşylar ilki bilen 2 şanly sene Türkmenistanyň hemişelik betaraplygynyň we Kardeşler Arkalaşyklarynyň milli merkeziniň 30 ýyllygy şeýlede her ýylyň 28 aprelinde bellenilýän zähmeti gorumyň bütün dünýä güni münasibetli gutladylar. Türkmenistanyň Kardeşler Arkalaşyklary ýurdumyzyň zähmetkeş şaraýatlaryny birleşdirýän, olaň behwitlerini goraýan hemem hormatly prezidentimiziň baş tutanlygyny durmuş ugurly döwlet siýasatynyň üstünlikli durmuşa geçirilmegine salamly goşunt goşýan ýer guramadyr. Ýurdumyzda kereket edýän Kardeşler Arkalaşyklary diňe bir işgärlen hukuklarynyň goraglygy ugurunda çykyş etmek bilen çäklenmän, eýsem olary zähmete höwetlendirmek babatda da birnäçe çäreler durmuşa geçirýär. Türkmenistan zähmeti ilmi esasda guramak arkaly zähmete bolan konstitusiýon hukuklaryň üpçüni edilişini kämilleşdirmek babatda giň gerimli işler durmuşa geçirilýär. Bu ugurdaky kanunçylyk namalary halkara hukugynyň umumy ikrar edilen ýörelgelerine laýyklykda eýdigderlik kämilleşdirilýär. Ýurdumyzda durmuşa geçirilýän milli maksatnamalarda iş bilen öpçünçilik ulgamyny döwre waplaşdyrmagy, durmuş goraglygyny giňeltmäge we durmuş hyzmatdaşlygyna ýardam etmäge möhüm ähmiýet berilýär. Türkmenistanda raýatlaryň durmuş goraglygyny ýokarlandyrmagy gönükdirlen maksatnamalar hemem işgärlere berilýän ýeňillikler zähmet gatnaşyklaryny ösdürmäge we dörjülükli zähmetiň netijeligini artdyrmagy oňy täsirini ýetirýär. Durmuşa geçirilýän giň gerimli özgörtmeleň çäklerine täze iş orunlary döredilip, ykdysadyýatyň ähli ugurlaryna sanly tehnologiýalaryň we innovasiýalaryň giňden ornaşdyrmagy netijesinde işgärlen oňyly zähmet çekmek üçin şertleri döredilýär. Duşukda ýurdumyzyň halkara zähmet guramasy bilen ýygdyrly ösdürýän hyzmatdaşlygyna da aýratyn öz çekildi. Türkmenistan 1993-nji ýyldan bäri bu guramanyň agzasy bolmak bilen geçen döwürde 11 sany konwensiýasyny tasdiklady. Konwensiýalardan gelip çykýan borçnamalary agrarly ýurdumyz halkara hukugyň umumy ikrar edilen kadrlaryny milli kanunçylygy ornaşdyrmak boýunça netijeli işleri alyp barýar. Ýylaty durmuş taýdan gorumak hakyna kodeksinde, zähmet kodeksinde, ýylatyň iş bilen öpçünçilik hakyna Türkmenistanyň kanunyna we beýleki kanunçylyk namalarda halkara zähmet guramasynyň konwensiýalardan gelip çykýan kadrlar öz beýany tapdy. Duşa gatnaşylaryň beleşýäli Türkmenistan Kardeşler Arkalaşyklarynyň milli merkezi işgärlen hukuklaryny we behwitlerini gorumak, durmuş
adaletligini gollamak, zähmet şertlerini gowlandyrmak işine möhüm wezipany ýerine ýetirýär. Bu urda alınıp barýan işler ýurdumyzyň we halkymyzyň durmuş ykdysady taýdan hasam ötmegine uly goşun goşýar. Dowuşlukdan yntalşýaly Türkmenistanyň betaraplygy 30 ýyldan beri halkymyzyň parahat we awadan durmuşynyň berk binýady bolup hyzmat edýär. Ýurdumyzyň hemişelik betaraplygy oň öz ygtyýarlygynyň, parahatçylyk we dünýäniň beýleki döwletleri bilen hyzmatdaşlygy agrarlygynyň nyşanydyr. Türkmenistanyň kärdeşler arkalyşyklarynyň milli merkeziniň döredilmeginiň 30 ýyllygy münasibetli Türkmen paýtatyna geçirilen dowuşuk Merkezi Aziýa ýurtlarynyň degişli düzümleriniň arasynda özara hyzmatdaşlyk ýoly goýmak hem ösdürmek, belelikdäki tagalarlary utgaşdyrmak we tejribeleri ýigderli alşmak üçin täze tapgyraçýar. Munyň özi Sowet ýurtlaryna bolup geçen okulny ykdysady we durmuş özgertmeleriniň çäklerine de möhüm ähmiýet ýetir. Belleşýäli kärdeşler arkalyşyklarynyň işiniň esasy wezipesi işberjilik we döwlet edaralarynyň öňünde eşgärlik behgitlerini wekilçilik etmekden, zähmet kanunçylygyny ýerine ýetirişini üpçün etmekden hem zähmet şertlerini gowlandyrmakdan ibaretdir. Adam hukuklaryna hormat goýmak, amatly zähmet şertlerini döretmek, iş bilen üpçünçilik mümkinçiliklerini gowlandyrmak, ykdysady durnuklygyň berkidilmegi bulan ählisi durmuş adaletligynyň esasyny düzgän gymmatlyklardyr. Dowuşukda Merkezi Aziýa ýurtlarynyň kärdeşler arkalyşyklarynyň degişli ugurda ýeten sepkitleri barady, giňişlerini geçildi. Şuň bilen baglykda kärdeşler arkalyşyklarynyň işini ösdürmekde sanly ulgamlaryň mümkinçiliklerinden peýdalanmak goýunça gazalynyň üstünlikleri, eşgärlik zähmet hukugy we bilimlerini artyrmak goýunça görülýän çäreler dowuşuga gatnaşlarda uly gyzyklanma döretdi. Şeýlede Sowet ýurtlarynyň kärdeşler arkalyşyklarynyň arasynda özara hyzmatdaşlygyň ösdürilmegi üçin şeýle dowuşuklaryň ýigderli geçirilmeginiň möhümdigi belenildi. Gatnaşlar ak mermerli Aşgabatda şeýle görnüşdäki dowuşugyň ýokary derejede gurulanyny we bildirilen mehmansyýarlyk üçin türkmen tarapyna hoşallyklaryny beýan etdiler. Giň gerimli dowuşuk beýtaraplyk ýörelgeleri, häzirki zaman tejribesi we hyzmatdaşlyk hem kärdeşler arkalyşyklarynyň eşgärlik hukuklaryny gorumakda tutýan orny atly bölümçilerde dowam etdi. Şeýlede ýurdumyzyň we Sowet döwletleriniň kärdeşler arkalyşyklarynyň ýolbaşlarynyň arasynda iki çäk dowuşuklar geçirildi. Olara gatnaşan daşary ýurtly mehmanlar hoşnýetli goňşuçylyk, dost doganlyk gatnaşyklaryny agrarly ýurdumyz bilen kärdeşler arkalyşyklarynyň ulgamy boýunça özara beýikli hyzmatdaşlyk ösdürmäge bolan gyzyklanmalaryny beýan etdiler. Men Ömerbek Şarşenaliýew, Kırgız Respublikasynyň Kärdeşler Arkalyşyklarynyň Federasiýasynyň başlygynyň orunmasary. Kärdeşlerimiziň gatnaşmagyna Aşgabatda geçirilen halkara maslahaty işen häsiýet mahsus boldy. Gün tertibindäki meseleler boýunça pikir alşmalar, tejribeleri paýlaşmak babatdaky çykyşlar duruş maksatly işlerimiziň ilerlemegine ýardam eder. Türkmenistanyň zähmeti ilmi esasda guramak arkaly zähmeti bolan konstitusiýon hukuklaryň üpçün edilişini kämilleşdirmek babatda giňerimli işleriň durmuşa geçirilýändigine göz ýetirdik. Bu urdaky kanunçylyk namalaryň halkara hukugynyň umumy ikrar edilen ýörelgelerine laýyklykda ýerli kämilleşdirilýändigi bilen tanışdyk. Türkmenistanda durmuşa geçirilen milli maksatnamalarda iş bilen üpçünçilik ulgamyny döwri wagtlaşdyrmaga, durmuş goraglygyny giňeltmäge we durmuş hyzmatdaşlygyna ýardam etmäge möhüm ähmiýet berilýändigi gowandyrjydyr. Halkara forumyň geçirilmegine döredilen mümkinçiligi üçin Türkmenistanyň hormaty prezidentine sag bolsun aýdýaryn. Men Nadira Gaýip Nazarowa, Özbegistan Respublikasynyň Kärdeşler Arkalyşyklarynyň Federasiýasynyň diwananyň zähmeti gorumak goňça bölüminiň müdiri. Türkmen paýtatyna geçirilen forum işçiň häsiýeti beslendi. Türkmenistanyň durmuş zähmet gatnaşyklaryna gözegçilik edýän düzümleriň arasynda hyzmatdaşlygy hasam ösdürmek çäklerine geçirilen şu dowuşuk tejribeleri alşmak üçin öz bolşly meýdan çäwrildi. Halkara çäresi Türkmenistanyň Sowet ýurtlaryň ugurdaş düzümleri bilen özara gatnaşyklary ösdürmeginde zähmet gatnaşyklary şertlerini eşgärlik hukuklaryny gorumak goýunça kärdeşler arkalyşyklarynyň arasynda özara tejribelerin alşylmagyna möhüm ähmiýete ýa boldy. Forumyň geçirilmegine döredilen mümkinçilik üçin Türkmenistanyň hormatly prezidentine hoşallygyny bildirýän. Bu forum Türkmenistanyň gyzyklanma bildirýän taraplar bilen durly ugurlarda özara gatnaşyklary ösdürmäge çalyşýanynyň nowatdaky beýanyna urildi. Hormatly adamlar, indi bolsa ýurdumyzyň welaýatlaryny we paýtatymyzda